Eý musulmanlar, eý mu'minler, eý hak Muhammet pygambere imany bar adamlar! Eý musulmanlar, bize sogap gerekdir ha! Eý musulmanlar, bize bereket gerekdir ha! Bize rahmat gerekdir ha! Bize nur-y ilahi gerekdir ha! Bize gabrymyzyň ýagtylygy gerekdir ha! Bize kyýamadyň nury gerekdir ha! Fakat şu dünýe almalydan goýmalydan hele ýerkek gürrüň şo bolmalydan däldir ha biz musulmanlara gerek zatdyr. Nyýazymyz bardyr ha! Eý jamaň basawady! Eý sowatlysy, eý düşümlisi! Jan dogan sen düşümli, düşündir doganlaryňa şeýtde. Men tejribe edip gördüm diý, her jyra adamlary gördüm, her jyra ussatlary gördüm, her jyra hem danyşgaýlary gördüm, gördüm diý, şu nurdan başgasy ynsana hoşluk bermeýänligini diý. Hyzmat et imanyňa, hyzmat et diniňe, hyzmat et jamiaňa. Biziň nyýazymyz bar şu zada. Hemme zat elifbaň içinde, kompýuteriň içinde däl ki, ýene men gürrüň öwrülemeli bolýan. Jamaň muşkilini gözläp gör-de. Ylym kemimiz barmy, sowat kemimiz barmy, ferhenk kemimiz barmy, kompýuter kemimiz barmy? Ýok. Iman kemimiz bar. Ýüregimiz ýanma kemimiz bar. Muhammet pygambaryň yzyna düşmek kemimiz bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir gün barýanmyş sahabalary bilen, görse bir aňkyp batan, porsyp batan maslyk ýatanmyş. Oham, Eý sahabalarym diýipdir. Saňa maňa aýdýar şuny. Eý sahabalarym diýipdir. Şu maslygy obaň adamlary gowy görýärmikam şuny diýipdir. Ýa Resulallah, maslyk aňkyp duransoň, maslyk biderek bolansoň, maslyk pes bolansoň şuny äpberipdir obaň adamsy. Belli dälmi şu maslygy hiç kim gowy görmeýär diýipdir. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Men Allah bilen and içip aýdýan diýipdir. Şu maslygy obaň adamsy nagadar ýokuş görýär. Hawa, şu dünýäni Allah Taala şondan beter ýokuş görýär diýipdir. Fewellezî nefsî biyedihî leddünýâ ehwen alallâhi teâlâ min hâzihi alâ ehlihâ. Rawahul Imamu Ahmed. Şu maslygy nagadar adamlar ýokuş görýär diýipdir. Nat akyp baty. Şoň hemme zadyndan bizary bar adamlar. Deňesinden geçenak, ýelesinde turanak porsy diýip. Şuny adamlar näcir ýokuş görýän bolsa, Allah Tagala şu dünýäni şondan beter ýokuş görýär diýipdir. Ajyp bize bir teswire çekip, ajyp biziň öwümizde mysal goýup, dünýäň nähilidigini Muhammet pygamber düşündiripdir. Dünýäde näme etdi? Oglan şoň bilen çaý-suwuňa dünýe diýilmeýär. Dünýe şu dünýäň içindäki haramzada aýdylýar, humar ýaly. Oň muň hakyny iýmek ýaly, oňa muňa ezýet bermek ýaly, oňa muňa zulum etmek ýaly. Haramzada dünýä diýilýär, bu barha geçdi bu gürrüň. Israfa dünýä diýilýär. Bija öýe harç edilse dünýä diýilýär. Gerekmejek zatlara harç edilse dünýä diýilýär. Allah Taala şony men maslykdan-da beter ýokuş görýän diýipdir. Oham nähili şeýle bolup durka özümizde musulman şu oň munuň dargasa bol dargasa dargap galsyn her ýaňa gitsin özüm iýsem bolýa özüm içsem bolýa diýmeli musulmançylykda ýok zat etmäýliň ýüregimiz ýanýan bolaýlyň wah wahly bolaýlyň hä beýle bolap durup hä näjire bolarka goý musulman doganym gülsün musulman doganym hoş bolsun näme men gülmelilämi diýip ters tutmaýlyň gör hudaý saňa näjire rahmat dökýär Goý Hudaý saňa näçe bereket döker, sen Muhammet pygambaryň bir guşesinde ýerinde oturan adam bolýaň-ha. Muhammet pygambardan bir mukdar alan adam bolýaň. Nat Muhammet pygambar aleýhissalatu wessalam ýüregi ýanýan eşdik adamlaryň.